Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Hormat radio dinleýijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşigini taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi. Gepleşigimiziň bugünkü myhmany Russiýa raýaty Kadir gepleşigimize hoş geldi. Assalamu alaykum Dünýä Türkmenleri. Inha Kadir seni Azatlyk radiosyna ýüz tutmaga mejbur eden bir sebäp näme boldy? Şular var Dünýä Türkmenlerine gurrun berýär. Men onu aýtjagym, en atam meni habar edip men öýlenmeli boldum. Türkmenistandan, öz watanymdan, Russiýadan 15 günlük ruhsat alyp otupka çykyp bardım Türkmenistana. Men şu öýlenmek üçin bardım. Öýlenmek üçin bardım men. Rakda barsam aýtdylar, mena 3 ay, 4 ay garaşýan dedi. Näme üçin? Sebäbi bizim dokumentde ruhsat almaly ministerden, prezidentden, o yerden bir yerden sebäbi men daşyry urtlaýar. Men türkmen diýsem, sen türkmen bolsaň, sen Russiýa türkmen diýip oturlar. Sen Russiýadan Şoň üçin hem siziň zagys proseduraňyz 3-4 ay dowam eder diýdiler. Şeýle dowam eder diýdi. Onuň nämetdiň? Ondan soň men Russiýada zagysy ötýär, men wagtym ýok. Ospitga çykaýtdy. Soň granisaga gelsem meni saklap oturlar. Men geçip gidibermeli. Maňa sen gidiber diýär. Meniň ýanymdaky gelimi alqal oturlar. Näme diýerler? Sen dokument ýok, wagtyň ötmedek, sen ýa alyp barýarmy diýip maňa sowal berdiler. Sen nira barýan? Kimiň ýerine düşüp barýan diýip soradylar. Ben Gelinizden. Gelimden. Siz geçip gitdiňiz serheti. Geliniňe sakladylar. Kimiň ýerine barýan? Men şu oglum bilen durmuş gurjak. Men Russiýaga gidip barýan. Şu bir ýerde bolmady, 3 ay, 4 ay gitmeli boldy. Nikadan geçecekdir. Nikadan geçmeli bolsam, maňa ruhsat bermediler. Şoň sebäbi siz özüňiz düşünürmediňizmi? Bir türkmen bolsaň saňa kömek etmedilermi? Ýok, men 70 arkam şöyle diýdim, peýdasy ýok. Ýok diýip otur. Bolanok diýär, bolanok. O näme bolanok diýdim, peýdasy ýok, bolanok diýär. Sen alyp bilenok diýär meni. Asoň men şu mejbur bilen näçe bilemok, gaýtmaly boldum bäri. Alyp kaldylar. Meselem Kazakystan döwleti. Kazakystan döwleti näme üçin? Lübo ýerden gelsen, kazaklar gelýän, ýerden gelsen, ýerüňizde şaryny, Afrikadan gelasyň şo bir kazak. O kazak gelip, jaý berip, şonu öýlendirip, şonu ýardam edip, hem şoňa padeşki berýärler. Bizim türkmenlerde naborot kızıp çıkarıp yollarını oylaýarlar. Meselem Türkmenimiz şu ata-babalar şu yerden öz enem atam bardy. Zagysy bardy. Bu da şunu bardy. Bu da razy. Hemme atene razy. Emma zagys ýerazy. Näme üçin zagysy 3 ay 4 aylap şu ýerde bolmasaň bolmaýar diýdi. Ýagdaýym üçindirdim. Men işim şol ýaly, men Russiýada ýaşaýan, işimi ýitirýän, 15 günlük ruhsat alyp gaýtdym diýip. Şunçaly ýalwardy, o diýeniňem bolmady. Oňç bilen şu ýere men özümizden öz türkmenimi ýitirmäýin diýip, öz ene tam razy edeýin. Watanymdan, öz ýurdumdan men türkmen diýip, türkmene barannak meniň hakyky ýolum açyk diýip, şu pikir bilen, şu derece ihlas bilen bardym, men ihlasym syndy Türkmenistanda. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi. Gepleşigimiziň bugünkü myhmany Russiýa raýaty Kadir, senini Türkmenistana ýüz tutup görmediňmi şu meseleňi çözmek üçin? Azatlyk radiosyna ýüz tutduğun bolýan Türkmenistanyň metbuaty bar. Türkmenistanyň ministrine ýazyldy, şu ýerde Türkmenistanyň prezidentine çelli, ruhsat berenoklar şu ýere baryp düşme. Bolýa diýerler, şu ýere barmala, şu ýere girme, şu ýere sen bakmaçar görünýär. Sen türkmen boluber, sen Russiýanyň adamy sen olar üçin. Men türkmen diýip aýdyber, hiç dakazasy edip bilenok. Ataň menen ady gyryp otur. Sen dinleýän aklaram ony. Ine Kadir, bu Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasynda Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi diýen tema boýunça açylan bir forumma käbir tesbirler okap seňem garaýşyňy öwrenmek isleýän. Meselem Cennet Aknur diýen Türkiýeden bir dinleýijimiz
Paraxorluğun hakit özü bu zagys bürolary çağa dogruly meşadatnama almak isleýän para isleýärler. Her bir kepilnama aljak bolsaň, bir dokument aljak bolsaň ýene para bermeli. Gapydan girýän derdini aýdyp ýetişmeýänken derrew pul isleýärler. Bulaşlara men goşulýar. Allah'can gorusun daşary ýurtda daýyn diýäsen işin gaýtdy. Hemmesiniň iki gözü sen elinde, jübüňde. Sawol azatlyk belki peýdaly bolar, belki nefslerine dur diýerler. Tankitden soň diýip Cennet Aknur diýen dinleýiji inha şeýle bir tesir alypdyr. Ýene Töleş Nirden Şymkent diýen bir dinleýijimizem söýýänler söýüp ýaşasyn diýip tesir alypdyr. Kimden ge diýen bir dinleýijim gowda gyýlar türkmen adyny kelle geydiler diýip öz garaşyny beýan edipdir. Kimden hiç kim diýen bir dinleýijim gaty gowy diýerler olara türkmenlerden eğer taplan okmy diýip ýat illere tenini satmanyna bolan okmy şolaryň erkeklerine bardat biziň hem türkmen ýigitlerimizde bar gyýlar diýip tesir alypdyr. Ýene şol hiç kim diýen dinleýiji ýa dillerde şah bolanyňdan öz ilinde ata watan toprağynda geday bolýarlar diýip öz pikirini ýazdyr. Muňa kimden şah nirden geda diýen bir dinleýijim şeýle jogap beripdir Kadir. Öz ilinde geda bolaýyn diýip gezip ýörün, ýöne pikirlenim welin peýda ýok ekeni, iň owsy şah bolaýynla ýaşaýşa durmuşa iki gezek gelýänmi, ilim näme gowmy, aç otyrkam çörek berýärmi diýip tesir alypdyr. Inha tesirler, inha halk köpçüliginiň seslenmeleri, sen şu tesirlerle baglanyşykly, şu dinleýijilerin ýazan zatlarla baglanyşykly, sen garaşyň nähili? Meni başyna geçiren ýagdaýlar bu gepliň arasynda dogry gelýärlerim bar maňa. Täbäbi şu Türkmenistanda 3 günden soň öten soň meni 2 metrden saklap otyrlar. Kim bolýan, uju nerden Durýarlar, saklaýarlar, gezip ýörken. gezip soklaýarlar. Sen türkmeni men diýen, sen onu näp saklaýarlar seni? Ay türkmen bolanyňda sen Russiýan adam diýerler. Ay men oýladym, özü O nädip sypdyň ondan olardan? maňa diýip, man adam soranak, dollar sorak otyrlar. Şeýlemi? Maňa $5 ber, $10 ber diýär, $50 ber diýär. Nagir bolup gidelim, näme aç bolarlar bolar. Bilemok. Bermesen näme diýär? Ay bermesen seni basıp oturýar o Mäsutka. Bir ay basıp oturýar. Men bir işim var, men alazym ýok. Şu derece akbariyat seni şu pul tölemeli. Mecbur edýär şonu. Ben özüň avtomatik bermeli bolýan şoňa. Seni şu derece salýarlar seni. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkmenistanyň zagys päsgelçiligi. Gepleşigimiziň bugünkü myhmany Russiýa raýaty Kadir. Kadir, inni gelin Türkmenistan'da senin orsiyyette. Bundan sonra ne emetsem diýäňiz? Nähili çıkalma takılmaly bu problem. Hadir bir dostlarım var, şolarlar gürleşdim, söýleşdim, şolar bir Azatlyk radiosu arkaly şol niýetine oglar köp. Şu minnettar biz şu Azatlyk radiosynyň baryna şükür edýäs. Awa şu Azatlyk arkaly şu prezidentler eşder, şu ministrler eşdin diýip şu siz arkaly ben perdan edebilmesem, olar maňa ýol berenaklar şoňa akbarma, şu dinletdirme. Şu sen problemaň çözüler Türkmenistana geliniňe gowşarsyň diýen anamyň barmy? Anan ýa-mı sen? Men dostlarımın gepine garanda inancım bar. Azatlyk radiosuna. Sebäbi näçe ýyllardan bäri şu Azatlyk radiosu halkyň hyzmatynda şu minnetdar men ata-babalarym şu minnetdar ýyldan bäri köp adamlar şu işleri bütün şu Azatlyk radiosuna gelen sebäbi şu prezident ýetip barsyn diýip, şu ministeri ýetsin diýip, şu Azatlyk arkaly şu ýetsin diýip, şonuň şu süýsläpli men Azatlyk radiosuna ýüzlendim. Kadir, ine Türkmenistan'a Dagestan geçmek mümkün olmadı diýende. Russiýada eger geliniňi sen getiräýän bolsaň, Russiýada Dagestan geçecek bolsaň, näil prosedura? Uzağa çekýärmi? Kynçylyk, problema barmy? Näil bolýar? Dogollarum.
Eger Russiýada zakazdan ötmek bolsaň bir yarım sagatym ötenak. Sen zakazdan ötürýärler, sen öňe getiren berýärler. A Türkmenistana gezek galanda 3 sagatda 3 ay, 3 ýyl gidýän hiç kim bilmeýär ony. Haçan karar çykýar, şoň garaşmary, şerde ölmeli mi mälimi ýok. Dünya Türkmenleri